Gibriyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataev. Ýigrimинji asyryň birinji çäreği Merkezi Aziýa ýurtlarynyň halklary üçin, şol sany türkmenler üçin taryhyň aýgytly öwrümi boldy. Rus imperiýasyna bolan öwrülüşiň täsiri dünýäniň kartasyny üýtgetdi. Merkezi Aziýa ýurtlaryna täze Sowet respublikalary döredildi. Sowetiň etnik düzümleri şertleri aýakdaş özgördi. Dürli sebäpler yüz miňlerçe türkmeni topor bolup öz ýurdundan mezburi gaçyp çykmaga iterdi. Olar hususan häzirki Türkmenistan bilen ara çäkleşýän häzirki Awganystan hemde İran Islam respublikalaryny bosup çykdylar. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany geçen asyryň başlangyjynda türkmen topragyndan Awganystana gaçyp çykmaga mezbur bolan adamlaryň ykbaly, olaryň duçar bolan kynçylyklary, häzirki ýagdaýlary, islik arzuwlary barada çykyşlara gönükdirilýär. Onuň dowamyny Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumuradynyň Aşgabatly publisist, ýazyjy hemde taryhy öwrenji Amamrat Bugaýewiň bu tema boýunça pikir garaýşlaryny, şeýle-de geçen asyryň başynda türkmen topragyndan janlaryny halas etmek üçin gaçyp Awganystana göçüp baran käbir ýaşly türkmenleriň hut özleri bilen 20 ýyldan gowrak wagt mundan ozal geçirilen interwýudan gysga bölekleri ýeri gelen arhivden alyp size eşitdirýäris. Aşgabatly taryhy öwrenji Amamrat Bugaýew geçen asyryň başynda türkmenleriň köpçülikleýin ýurtdan gaçyp çykmagynyň esasy 4 sebäbini ilki gysgaça aýdyp soňra olar giňişleýin düşündirdi. 4 aspekt düşünmeliyiz. Birinci sebäp 17-nji ýylda bolşewikleriň rewolýusiýasyny ýeňme, ikinji sebäp basmaçylyk hereketini bolşewikleriň başlap soňundan türkmençelere aýtsan urup baglaýa diýilenip, ähli zadyň günäni ýerli halkyň boýundan oklamagy üçünji etaply 1925-1927-nji ýylda geçirilen ýer reformasy, ondan sonra 4-nji sebäbi 1929-1933-nji ýyllar aralygynda geçirilen halka guruluşy, şeýle gaty adamlar öňe başma amanalyk alsam bolýar. Men barbyr şu ýurtda alsam meni taby bolşewikler sürületçekler ýurdumdan aýryjaklar diýip şo gorky bilen kaçyp gidýärler diýip Bugaýew aýtdy. Ol türkmen topragyny öz dogduk diýarlaryny terk etmäge mezbur bolan adamlaryň topor bolup ýurtdan gaçyp göçüp gitmekleriň ilkinji sebäbi hökmünden 1917-nji ýylyň oktýabr aýynda bolan bolşewik rewolýusiýasyny görkezdi. Eýsem näme üçin? Amerikaly taryhçy Adrian Lynn Edgar 2004-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň Princeton Uniwersitetiniň neşriýat gullugyna çap etdiren Taýpy milleti Sowet Türkmenistany ýasamak atly kitabyna ýazyjy Amamrat Bugaýewiň göz öňünde tutýan ilkinji sebäbiniň, ýagny bolşewizmiň türkmen halkynyň durmuşyna, onuň gymmatlyklaryna ýetiren täsiri barada gurrun edýär. Onuň aýdylmagyna görä bolşewikler özleriniň agylyk edýän halklaryny sosialist döwrewaplyk kimligini, ýagny sosialist modernizmi kabul etmäge ýokurdan mezbur edýär. Muny Aşgabatly ýazyjy giňişleýin şeýle düşündirýär. Taryhda Oktýabr inqilaby, Oktýabr rewolýusiýasy 17-nji ýylda amala asyrylan rewolýusiýa döwlet aýdyrşyndan soňra türkmenleriň de umman Orta Aziýada ýaşaýan beýlet milletleriň de boýnuny olaryň ata-baba däp desturuny tesirleýän cemiyetçilik formasiýasy, ýagny bizim faktöriyim diýänimiz dakylyp başlandy. Şuýam adamlaryň köpçülikleýin öz ýurduny taşlap başga ýurtlar watan tutunmagyna sebäp boldy diýip Bugaýew düşündirýär. Adrian Lynn Edgar'ın kitabyna bolşewikleriň türkmen halkynyň däp desturlaryny, edim gylymlaryny, onuň ýaşaýyş durmuş medeniýetiniň käbir elementlerini ýygygalyklyk atlandyryp olara garşy göreş alyp baranlygyny utalýar. Azatlyk Radiosynyň Awganystandaky habarçysy Şamerdan Ulumurady bolşewikleriň dulmundan gaçyp Awgan topragyna göçüp baran käbir adamlaryň hut özleri bilen 21 ýyl töweregi mundan ozal gurrundeş bolupdy. Şol söhbetdeşlikleriň arhiv ýazgylary bar. Olarda ýaşuly nesil özleriniň bolşewiklerden gaçyp Awgan topragyna göçüp barışlary barada öz başdan geçirmelerini gurrun berýärler. Olar öz ýaşan ata watanlaryny ýene topragyny ýyzda goýup käbir giýjäniň tümligini, käbir gyşyň aňzagyny ümtüm terhetden aşyp şirin janlaryny we namus mertebelerini halas etmek üçin Awgan topragyna aşýar. Olar özlerini ýokurdan çenilýän sosializmden halas bolmagy,
ata-baba durmuş enliklerine iyi çıkmagy namus mertebelerini halas etmek hasaplayarlar. Owgan türkmenleriniň hataryndan Jumanazar aga häzir aýatda diýiri bolsa 100 ýaşlaryna bolýar. Ol azatlygy interwiu berende 80 ýaşlaryndady. Onun gurrunlarından çen tutup hasaplasaň olaryň 1935-1936-njy ýyllarda Türkmenistany terk etdikleri bolýar. Antky geldik, Antkyda bir kilo tırpsaň basa bil bitay. Sübergan tabiň geldik. Köpräç oturan jaýlama soýar bizler. Bizler iň ahirinde gaýtdyk, meniň atam Kentiraban eken, o komlar ötürýän eken 16 ýyl ozal ötüren adamlara gelen soň bizler gelsek olan tarahlary her tarahyň nämesi adam bilýanak ýok en balky denek 16 ýyl soň ötdi. Atamyzam piýja galyp öten, iň ahirinde öten. Köp ýyl aradan öten eken, meniň atam her mahalam öterin diýip arkaýyn bolup Diýip Jumanazar aga gurrun berýär. Eger onuň kakasy özleriniň serhetden aşmaklarynyň 16 ýyl ozal adamlaryň serhetden aşmaklaryna kömek edip başlan bolsa, onu ol jelegaýyň adamlarynyň takminan 1919-njy ýyldan başlap ýurdu terk edip başlanlyklaryny alamatlandyrýar. Ahmal ol döwürler adamlaryň serhetden aşmagyna ýardam beren adamlary Kentirawan diýilýändir. Jumanazar aga beren gurrungyny türkmen topragyny mesgen tutan ýerlerini ýatlaýar. Onun gurrunlarına göre ol häzirki Lewap toprağında ýaşaýan ekeni. Pişemme bazar diýip bir bazarymyz bardy, kepme bazar diýilýär. Şu bazara bilýän gözüme görnüp dur şu bilenem bilip kirme gelip şu bazara barýatyk ýaşaglan plakda şu barýatyk şu bilen. Ana ata babamyzam şu ýerde ölen atamyz Owganystan gelenden soň elde. Diýip Jumanazar aga ýatlaýar. Olar ýurdu duýdansyz terk edýär. Jumanazar aganyň atasynyň dogonuny şugullar ruhlaryň eline düşürýär. Muhbirler onu ortlara benni ettirdi diýip ol gurrun berýär. Şondan soň onuň atasy goýun geçilerini meýdana kowyp dikilgi jaýlarynyň içinde hamaly öýleri ýaşap oturan ýaly görünmek üçin çıra ýakyp öýüň eşigine daňalygy güjügiň öňüne çörek dograp, çagalary gyzyl çuwullara salyp giýjäň ýary ümsüm ýurtdan gaçyp gaýdýarlar. Biz ortlardan gaçyp gaýtdyk diýip Jumanazar aga aýdýar. Gaçjak plada bolsan atam arkaýna kany gösterip ýöreken bir atamyň doany roatmat ýöreken onu ortala tutup alyp o muhbirler bendetdiren eken. Ana soň atamyň wazbaty geçileram jeňele bakan kopup padalaram jeňele bakan haýdap birden diýsen üýlerde çıra ýakyp diýsen küçügamdan goýup öňüne nan töküp pişirip diýsen bir bela şöp diýsen ogryň çagaýdan pilla gozalarmy tamam datlamy o ýerde galan bizler. Ha Türkmenistanda şo ýerde. Galan bizler zat. Hiç narsasyny satyp bilet bilmendir atam pilla gozalar biýi. Gallalarymyz zatlarymyz üýlerimiz tikilen ora içinde çıra ýakyp ortadan gaçyp gaýdan atalarymyz. Bizler de gaýna mana gyzyl çuwallara salyp diýä ýoklap diýsen. Ogryň çödüp gaýdan diýsen. Diýip Jumanazar aga gurrun berýär. Aradan 60-70 ýyl geçendigine garamazdan Jumanazar aga türkmen toprağında ýaşan döwürlerine ýaşan öýleriniň işigindäki güjügi ýatlaýar. Ýurdu terk edenlerini onuň öňüne çörek dograp gaýdanlyklaryny hem ýatlaýar. Ýöne haýp güjügi daňyp gidipdirler. Bolşewikler gelip şol güjüge eýe çykdylarmy, çykmadylarmy? Bu häzir aýatda diýiri bolsa Jumanazar agada başgalara da syr bolup galýar. Jumanazar aga ata watany ýatlaýar. Ara düşen şonça ýyldan soň ol ýere baryp görmegi arzu edýär. Ata watan ýany ýaxşy niýete bar ýerden hemme mewadatlar zatlar şerin ýaxşy daýlar ekeni. Ata babamyzyň göbekanyň tökülen daýlary ol ýaxşy daýyň hatan nesibe bolsa gider diýşarlar. Diýip ol umyt bildirýär. Jumanazar aganyň Azatlyk radiosyna interwiu berenden soňky geçen 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna oňa ata watana baryp görmek meýesser edipdirmi ýa etmeýändirmi bu mälim näl. Aşgabatly ýazyjy Mamrat Bugaýew ata watan sözüniň özüniň aslynda türkmen dilinde bolmanlygyny, onuň rus dilinäki atechistwo sözünden terjime edilen sözlügini düşündirýär. Ýöne göre aýmagy ata watan sözü arasynda türkmen sözü ýaly bolup eşdilýär. Azatlyk radiosynyň kawuldaky habarçysy Şamerdan Ulumrady geçen asyrda Owgan tarapy bosup geçmäge mejbur bolan ýaşly nesil bilen alan interwiusy barada gurrun berýär. Owgan türkmenleriniň Türkmenistanyň bosup geçen ýaşlylar bilen köp gepleşikler etdim men. Şoňa esaslanyp aýtsam, Owgan türkmenleriniň aglabasy Türkmenistanyň Owganystana bosup edip geçipdirler. Şol 30-njy 40-njy ýyllar aralygynda bäri geçipdirler. Gurrun berýärler biz Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň, Mara welaýatynyň, beýleki ýerlerinden şu bäri bosup geçmäge mejbur bolduk diýip gurrun berýärler. Lewap welaýatynyň Borduluk diýip adyny aýtdy, Kerki, şu ýerlerden halat etrafy şu ýerlere gurrun edýärler da.
şu yerlerden bir bäri göçüp gaýtmaga mejbur bolduk. Bizim üýjälerimiz galdy, bizim garyndaşlarymız şu ýerde galdy. Aga inimiz galdy diýip gurrun berýärler. Diýip Şamerdan uly Murad aýdýar. Taryhy öwrenji Amma Murat Bugaýew taryhy arxiv materiallaryna salgylanyp 1917-1933 ýyllar aralygyna Türkmenistanyň çägininden Owganystana 350 000 adamyň mejburi emigrasiýa gidenligini gurrun berýär. Nevap vilayeti Dursun'a diýenler boşak galýar. Sol 30-31 ýylyň dowamında Nevap vilayetinden Hazırkı Oğuzistan İslam Respublikasyna 250 000 adam mecburi emigrasiýa edipdirdi. Özüniň baý tarapyndan geçip şol bir başarda özüniň baý bolanjy baýlygyny şol Buhara emirliginde wagtynda şol döwürde zikkelenen pul barda, altyn gümüş pullar şol bolanjylar bir galanam kimisi eşekli, kimisi piyada 250 000 adam etdi. Şol döwürde dedim kat boşak galan etraflar var. Bira Kalaz etrafı var. Kalaz etrafı hem de son biriktiriliyor kerkey. Onu şu kerkey etrafında da edilse halatçalı kerkey yetirilen kıvılayak değilenen bir etraf var. Şu 30. yıldan başında 20. yıldan ahırında şurada yaptı. Yaşayıcılar gün 40% Oğuzstan'ı yaşayalar. Mağarlan karadan geçip durduğun yönü sonundan bararlarını Oğuzstan'ı da kucağıp duran adam yok. Diýip Bugaýew gurrun berýär. Bolşewikler Türkmen topragy bilen Owganystanyň arasyndaky serhedi ýazyjynyň maglumatlaryna görä Heniz Lenin diri wagty 1921-nji ýylda kesgitleýär. Serhedi bosup Owganystana geçen 350 000 türkmeniň 12%-ni golaýy, aňyrda açlyga duçar bolup soňu bilen ýygyna öz ýurduna dolanýar. Ýöne gelenden soň hem olara ırsaralýar. Köpüsi sürgün edilýär. Şol sebäpden olaryň hataryna ýene-de ýygyna Owganystana gaçanlar bolýar. Taryhy öwrenji Amma Murat Bugaýew basmaçylyk hereketleri diýilýän aýyplamalaryň netijesinde Sowet häkimiýetleriniň gören çäreleriniň hem adamlaryň ýurdu terk etmegine uly rol oýnanlygyny gurrun berýär. Ýöne muňa garamazdan şol döwürlerde häkimiýetleriň basmaçylyk hereketleri diýilýänleri basyp ýatyrmak boýunça eden basyşlary hereketiň soňlanmagyna däl gaýtam örňemegine getirýär. Bu barada şol wagtky Türkistan Awtonom Sowet Respublikasynyň ýolbaşçysy Gaýgysyz Atabaýew 1922-nji ýylda çykyş edýär. Türkistan'na basmaçylyk hereketini basyp ýatyrmaklyk başartmady. Tersine basmaçylaryň sany öňkünden has köperildi. Oňa da sebäp bolanlar milletin boýnuny ýak bolan rahatlar öňkü edem bolumda milli däp durna ters gelýän rahatlar zor bilen dakıljak boldy diýip asasan çykşydyk. Özlerinin kençiligini boyun alýar. Diýip Bugaýew gurrun berýär. Bu maglumatlardan çen tutulsa ýurdu terk eden türkmenler Sowet häkimiýetleriniň özlerini ýokardan mejbur eden täze durmuş ýörelgelerini, sosializmi, sosialist döwrewaplyk kimligini kabul etmekden boyun gaçyryp, öz ata-babalaryndan gelýän edim gylymyny, özleriniň durmuş ýörelgelerini, däp desturlaryny saklamak uğruna bolşewikleriň agylygyndan halas bolmak üçin serhetden başyny alyp çykyp gidýärler. Ýöne ironiýa seredin goloýdy azatlygyň çap eden maglumatynyň aşagyna tesbir galdyran bir näçe okuyjy, geçen asyryň 2-nji, 3-nji 10 ýyllyklaryna ýurdu terk eden adamlary agyr günne watany, milleti terk etmekde aýplaýar. Eýsem olar milleti millet edýän kimligi, milleti millet edýän şahsiýeti, milletin hamir maýasyny, ödününi, däp desturlaryny, medeniýetini, edim gylymyny saklamak uğruna ýurtdan başlaryny alyp çykany bolsalar, onu kimiň agyr günde nämäni terk etdigi bolýar. Galy berse de adamyň öz janyny halas etmek uğruna oňlarlykly baş goşýan işini başga biriniň sonra gastyny almagy haky barmy? Azatlyk radiosynyň kawuldaky habarçysy Owgan türkmenleriniň arasynda hususan ösüp gelýän ýaş nesliň Türkmenistan mawatda watançylyk duýgulary besleýänligini gurrun berýär. Ýöne her niçikde bolsa olar indi başga döwletiň ýagny goňşy Owganystanyň çäginde ýaşaýar. Owganystanyň baş kanunyna tabyn bolup Owganystanyň kanunçylygynyň talaplaryna eýerýärler. Owganystanyň kanuny çägini özlerini mesken edinýärler. Ýurdun bütewligine goşunt goşýarlar. Köp milletli Owgan mozaikasyny düzýän kartinanyň öz boluşly öwüşüni bolup, öz ýurtlarynyň medeni, syýasy we jemgyýetçilik durmuşyna garylyp gatylýarlar. Hormatly dinleyijiler, biz bu temany gepleşigimiziň üstümizdäki sanyna da dowam ederiz. Näçe ýyllar bolan aýra düşenmeý görürmenmi azyl wetenim seni. Bigane illerde